Aşgabadyň çetinde ýerleşýän obalaryň ýaşaýjylary içimlik suwsuz galýarlar. Habarçylarymyz hususan-da Aşgabadyň düzümine girýän Gökje, Ýasmansalyk we Herrikgala obalaryndaky häzirki ýagdaý barada gurrun berýärler. Aşgabadyň günbatar böleginde Gökje obasyň 5 gün bäri suwsuz galýar ýaşaýjylar suwy ýoly düşen ýagdaýynda galýarlar awtology bolmadyklaryň güni has agyr. Häkimligiň etrafy jogapkär resmisi suw üçinçiligini ýakyn günlerde ýoly goýmagy wady berdi diýip Azatlyň habarçysy 20-nji ýylda aýtdy. Ýasmansalyk we Herrikgala obalarynda agyz suwy eýem ençeme wagt bäri çäkli berilýär. Suwy ýerden 2 sagat 7-den 9-a çenli berýärler, agşam 2 sagat 19 we 21 sagat aralygynda. Kimin näme gawy bar bolsa suwy buýup goýýarlar. Käbirler öz howlusynda suw ýygnamak üçin çukur gazyp, gyralaryny beton bilen bejerip goýýarlar. Käbiri 10 tonnalyk, käbiri 20 tonnalyk howdan ýerleşdiripdir diýip Azatlyň Aşgabatdaky habarçysy aýdýar. Onuň sözlerine görä Ýasmansalyk we Herrikgala obalarynda 6000 golay maşgala ýaşaýar. Azatlyk Radiosy agzalan obalardaky suw ýetmezçiligi barada paýtagtyň häkimliginden we etrap administrasiýasyndan kommentariýa alyp bilmedi. Habarçylarymyzyň sözlerine görä suw ýetmezçiliginden Aşgabadyň beýleki bölekleriniň ýaşaýjylary we paýtagtyň etegindäki obalaryň ýaşaýjylary hem kösenýärler. Agyz suw ýetmezçiligi diýär ýaşaýjylar ekin ekip hem bilmeýärler. Sebäbi suwaryş üçin suw ýetenok ýer boş galýar diýip ýerli habarçymyz aýdýar. Ýa-ni ýakynda Aşgabadyň merkezi böleginiň ýaşaýjylary yssyda tutuş günüň dowamynda içimlik suwsuz galdylar. Habarçylarymyzyň 7-nji ýylda habar bermegine görä Aşgabadda ýaşaýyş çaýlara suw aktarýan turbolaryň biriniň ýarylmagynyň netijesinde ençeme jaýyň ýaşaýjylary günüň dowamynda suwsuz galypdyr. Tutuş günüň dowamynda suwsuz galan ýaşaýjylar häkimetler tarapyndan suw bilen öpçün edilmeýändir. Munyň bilen bir wagtda Türkmenistanda öý hojalyk hyzmatlarynyň hiliniň gowşaklygyna garamazdan soňky 4 ýylyň dowamynda olaryň narhy 67 göterildi. Türkmenistanyň ýaşaýjylarynyň gündäki durmuşynda ýüzüýüz bolýan kynçylyklary häkimetler tarapyndan açyk agdalmaýar, milli habar beriş serişdelerinde gozalmaýar.